Türkmen turgunlary sambo we seguş sambo boýunça tamamlanan dünýä çempionatyna üstünlikli çykyş etdiler. Gazanlanan üstünlük türkmen sportunyň awryny artdyrdy. Sambo we seguş sambo boýunça Qazaqstana tamamlanan dünýä çempionatyna turgunlarymyz baýrakly orunlary eýlediler. 80 döwletden 470 turganyň gatnaşan dünýä birinçiligi uğruna yarışda turgunlarymyz jemi 6 medal eýlemek başardylar. Olaryň bir altyn, ikisi kümüş, üçüsi bronz medallardyr. Pekim Paýhas Ummany Magtym ulu Praga ýylyna turgunlarymyzyň gazananan üstünlikleri aýratyn ähmetliler. Iýleşlemediň belin sepetleri eýlemegi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyzyň tagalarlary bilen ýurdumyzda sporty köpçülik bilen beden terbiýany ötürmek boýunça amal asyrlayan işleriň rowaşlanýanyny äşkär edýär. Turgunlarymyzyň halkary ýaraşyna baýrakly ornur eýlemegi Türkmen sportunyň awryny artdyrdy.